Türkmenistanyň bankomatlarynda nagt ýetmezçiligi ýitileşen mahaly Lewap we Balkan velayetleriniň ýaşaýjylary öz kartlarynaky puly nagtlaşdyrmagyň täze usulyny oýlap tapdylar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçysynyň tasdiklamagyna görä, şu günler Lewaplylaryň we Balkanlylaryň ençemesi uly söwda dukanlarynyň öňünde üýşýär. Olar bu ýere nagt pulda söwda etmek üçin baran adamlara öz kartlary bilen tölemek we şol möçürdäki maliýe serişdesini özlerine nagt görnüşinde bermegi haýyş edýärler. Lewabyň Türkmenabad şäherindäki Kämil, Ceyhun we Rysgal ýaly uly supermarketleriniň daşynda girelge öňünde her gün 50-70 töweregi adamy görse bolýar. Olar bu söwda merkezlerini nagt pulda söwda etmäne gelen hyrydarlar saklap, olardan näçe söwda etse-de öz kartlarynda tölemek we özlerine nagt pulu gaýdyp bermegi ýalbaryp soraýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 23 aprelde gurrun berdi. Ol ýagdaýa düşünýän hyrydarlaryň muňa razy bolýandygyny, ýogsa da haýyşlaryň netijesiz tamamlanýandygyny hem bellidi. Habarçy edil şuňa meňdeş ýagdaýlaryň Balkan velaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde hem gaýtalanýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Bu ýagdaý Türkmenbaşyda geçen aýyň ortalaryndan, Türkmenabadda şu aýyň başyndan bäri dowam edýär. Sebäbi bu şäherlerdäki bankomatlarda nagt pul tapmak gaty kyn. Olaryň tas ählisinde pul ýok. Käbir adamlar banklarda tanış tapıp kartyny berip 10 gün diýende diňe 500 manat çemese pul nagtlaşdyryp bilendiklerini aýdýarlar diýip habarçy bellidi. Türkmenistan indi 3 ýyl çemesi wagt bäri öz garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Bu kynçylyklaryň fonunda bankomatlarda nagt ýetmezçiligi, munyň bilen bagly olaryň öňünde adamlaryň uly nobatlary şeýlede azyk ýetmezçiligi dowam edýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary koronavirus global pandemiýasy bilen bagly aladalaryň fonunda beýleki kynçylyklar bilen bir hatarda ýurtdaky maliýe ýetmezçiliginiň hassa ýitileşendigini habar berýärler. Bankomatlaryň tas ählisinde nagt tapdyrmaýandygy sebäpli käbir raýatlaryň geçen aýdaky zähmet haklaryny hem nagtlaşdyryp bilmeýändigi aýdylýar. Geçen hepde Adatlyk radiosynyň habarçysy Tejen şäherinde käbir adamlaryň pulsuzlukdan halys ýadap hususy dukanlara baryp kartlarynaky puly nagtlaşdyryp bermegi soraýandygyny habar berdi. Ýöne ol dukan eýeleriniň bu hyzmat üçin nagtlaşdyrylan puluň 10%-ni alyp galýandygyny hem aýtdy.